Olur sportsmen, olur dünya çempionu, olur legend, ol vatan oğlu Altımrat Uraturdiýew. Muny bilmek gyzykly video programmamyzyň şu sanyna size Altımrat Uraturdiýewiň durmuş hekaýatyny ýetirýäris. Her bir türkmen sport hakkında pikir etse onu ýatlaman geçip bilmese gerek. Altımrat ýa-da lakamy bilen aýtsak Altyşka 1969-njy ýylyň 16-njy iýunynda Mar welaýatynyň Sakarçay trawyny ýeniden bolýar. Maşgalanyň 5 oglunyň biri. Ol kiçi ýaşdan agalaryny urup durmak arkaly sport bilen meşgullanmana başlaýar. Deň duşlarynyň arasyndan saýlanyp uran Altımrat, Aşgabat şäherindäki Dinamo toparyna Bron Abramýanyň tälimçiliginde agyr atletikanyň ştanga gallyrmak uğru boýunça türenleşmäne başlaýar. Belki de özüniň dünýäniň iň belli ştangaçylарyndan biri boljakdygynyň bir habar. Ol Türkmen Döwlet Sport we Turizm Institutyny tamamlaýar. Güýjüni barha artdyryp uran Altımratyň tälimçileri onu halkara ýarşylara gatnaşdyrmagyň ýoluna çykýarlar. Ine şeý diýip Altımratyň üstünlükleri tarap seýahaty başlanýar. Ol gatnaşan ýarşylaryň ýaklysynda diýen ýaly altyn medal almagy başarýar. Altımratyň iti kuýugyny gören daşary ýurt tälimçileri Altımrada eger öz ýurtlarynyň adyndan çykyş etse diýen zadyny berjekliklerini aýdanlaryna Altımrat ynamly hem kesitli men diňe türkmeniň ýaşyl towynyň aslynda çykyş ederim diýipdir. 1992-nji ýylda Ispaniýanyň Barcelona şäherinde geçirilen Tomsk Olimpik oýunlarda birleşen toparyň düzümine çykyş etmäge hukuk kazanmagyna garamazdan ýygynyň baş tälimçisi Vasily Alekseyew oňa çykyş etmäge ruhsat bermeýär. Bu waka onuň dünýä çempion bolmagyna päsgel berip bilmeýär. Altyşka 1992-nji ýylda bu urda dünýä rekordsmen diýilen adamy nasip bolýar we türkmeniň güýjüni dünýä jar edýär. Altımratyň gazanan üstünlikleri şeýle. Dünýä çempionatlaryna 1989-njy ýylda Afina şäherinde 75 kg agram bilen altyn medal, 1990-njy ýylda Budapest şäherinde 82,5 kg agram bilen altyn medal, 1993-njy ýylda Melbourne şäherinde 76 kg agram bilen altyn medal. Ýewropa çempionatlaryna 1989-njy ýylda Afina şäherinde 75 kg agram bilen altyn medal, 1990-njy ýylda Aalborg şäherinde 82,5 kg agram bilen altyn medal, 1991-nji ýylda Władysław şäherinde 82,5 kg agram bilen altyn medal. Aziýa çempionatyna 1994-nji ýylda Hiroşima şäherinde 70 kg agram bilen altyn medal, 1988-nji ýylda Samarkand şäherinde Kubok SSR ýarşyna 75 kg agram bilen altyn medal, 1992-nji ýylda Sankt-Peterburg şäherinde GDA döwletleriniň agyr atletika çempionatynda 75 kg agram bilen altyn medal. Altyşka 1988-nji ýyldan 1994-nji ýyla çenli 6 ýylyň dowamynda jemi 9 sany altyn medal gazanýar. Emma gynansa Altımratyň ömrü gysga bolýar. Ol 1997-nji ýylyň 7-nji martynda 27 ýaşynda böwrek keseli zararly Aşgabat şäherinde bu ýagty jahanyny hoşlaşýar. Ol şeýle gysga ömrü uly üstünlikler sygdyrmagy başaran merdana türkmen idi. Video programmamyzyň bu sanyna milli uýsanjymyz Altımrat Uraturdiýewiň durmuş hekaýatyny size ýetirdik. Videomuzy halan bolsaňyz aşagdan like basmagy we kanalymyzy ýerlemagy ýatdan çykarmaň.